Ikilenji bir ozal bar bolup indi elhamdülillah ýeňilişen zat Ýa Remezan barnamasy. On dördi gijesinde. Gerek zat dä. Ozal bir ýaşulla pahyrla mollala ahulla goýupdyrla, Remezan aýlary geler-de geçer, aýyň on dördüne ýalkymyn seçer, atyn eýerläp-de miner-de gaçar, Muhammet ümmetine ýa Remezan diýýänmişdikle. Heý, Remezan-a geçip barýa, hawasyňy jem ediň, pikriňizi üýşüreweriň, ybadat bilen geçireweriň diýip gapy-gapy aýlanyp çykýanmişdikle. Remezan aýlar geler-de geçer-ha, aýyň on dördi boldy, atyn eýerläp minip gaçyp barýa, heý, musulmanlar, hawasyňyz jem bolsun diýip, pahyr molla däde aýlanyp çykýamyş. Emma bu mahal ok ýok, ýöne şuluklyk, gyýkjyklyk birnäçe ýyl mundan ozal bardy, elhamdülillah iki-üç ýyl bäri bize galyşygly, şo galany-da gowudyr, bu gat ýaşulla bar, merile bar, çagala bar, Ola bolmasyn Remezan aý durşuna bereketli gijedir musulman doganlar ýaş dostlar deň duşlar 20 15 25 ýaşyň içindäki dostlar gaýrat ediň şo galany gowudyr. Üçülenjiside ozal bolupdy indi galan barnamaki galany gowy ozal ýörite arazadan çürim futbal barnamalar bolardy. Gerek zat däl. Jamy Remezan gerekkä bizlerden çürim. Başga wagtlarda goýamaly. Başga ýylyň içinde känki. Bar bir gijeleň gysgalygy bilen ýa tarwaňa myzahym bolmaly, ýa hatmyňa myzahym bolmaly, ýa tebäreňe myzahym bolmaly. Ölüp, daň öw ýanynda oýnap tamam edip, gep seläliň ýa iýip biljek, ýa iýip biljekkä, ýa selälikden önçäk bir ýarym sagat ýatyp, nagat hanybadaňa iş bolmaly, zol gel tur, gel tur, gel tur, bir gat kynçylyk. Gaýrat ediň, Remezan aýlygymyz biderek barnamalara, biderek bir dünýämize peýdasy ýok, ahyretimize peýdasy ýok zatlara güýmenmäýliň, güýmenmäýliň, güýmenmäýliň musulman doganlar.